Mehriban Tamaşadoğum tamaşaçylary ne soňky günlerde özüňiz bilýärsiňiz videolarda goýan videolarymda da görýänsiňiz çağlar baglaryna mekteplere aýlanýas mektepler bilen tanıştyrýar. Ne bunym Bereket Balkan welaýatynyň Bereket etrabynyň 4-nji orta mektebine geldik. Uzynsy owasynda yerleşýär. Ne ýanymyzda da mektebin müdiri. Gorkelim oğlum ilki özüňi tanıştyrsaňyz ýerden mektebin üstünlükleri barada orada kısaca aýtyp geçsem. Assalamu alaykum. Tamaşa edýän tamaşaçylar. Bir karar döwletimiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Kahraman arkadagy kahraman terdarymyz her bir türkmen halkyna okumaga, öwrenmäge, öwretmäge giň mümkinçilikler döretip berýär. Biziň Nur Murat Ettarov adyna 4-nji orta mektebimiz 1930-njy ýylda gurulyp kullanylmaga berilen mektep. İlk başta biziň mektebimiz başlangyç mektep hökmünde işe başlan, sonra bolsa ýyllaryň dowamyna okuwçylaryň köpelmegi, okutmak barada şertleriň artmagy münasibetli mektebimiz 12 ýyllyk orta bilime geçen. Häzirki wagtda biziň mektebimizde 24 sany mugallim zähmet çekýär. Şeýle 415 sany okuwçylar okuýarlar. Okuwçylarymız etraf derejesinde geçirilen, vilayet derejesinde geçirilen bäsleşiklerde oňa çykyş etýärler. Mugallimlerimiz hem şeýle ähli geçirilen çärelere işe gatnaşýarlar. Mehriban tamaşaçylar, staýda bir bellek geçesim gelýär. Bu ýerde de şuňa meňe bir ýadygärlik bar. O arada da mugallim aýtyp berersiňiz. Ýa-ni bellek geçişimiz ýaly mektebimiň ady daklan Nur Murat Ettarov 1966-njy ýylda doglan 1984-nji ýylda şol Awganistan Respublikasyna giden söwüşmek üçin giden wefat bolýar. Şoň hormatyna owadaşymyz Nur Murat Ettarowyň adyny takylmagy münasibetli mektepde 1990-njy ýylyň 5-nji noýabryna ýadygärlik tikilýär. Şeýlekem o gapdarla ýene bir ýadygärligimiz bar. Ol bolsa 1941-1945-nji ýyllarda owamyzdan giden watan gorawçylary, watanyny goramak üçin janyny meren watandaşlarymyz üçin şolaryň hormatyna ýadygärlik tikilýär. Sağ olun, gorkelim oğlum. Beren gurrumlaryň üçin häzir Ettarov Nur Murat adynaky mektep bolan üçin bu şahsiýet barada da giňişleýin mugallimlerden haýysly ders gurrum bererler. Häzirlikçe bir mektebin içine aýlansak görsek, size de görkezsek. Kitabi paýhaslarym ummani arka dağly serdar bilen gülle can watan. Yer kitabi paýhaslarym ummani arka dağly serdar bilen gülle can watan. Yer kitabi paýhaslarym Mehriban tamaşaçylar, şu ýerde mektebin ady daklan Nur Murat Ettarov barada has giňişleýin ýokly gurrumlar bar. Okudun mugallimden ağzından eşlik hasba boljak. Mugallim ilki özüňi tanıştyrsaňyz, ýerden Nur Murat Ettarov barada aýtyp geçseňiz. Men Balkan welaýatynyň Bereket etrabynyň Nur Murat Ettarov adyny 4-nji orta mektep matematik mugallim Gardiýew döwlet. Nur Murat Ettarov 1966-njy ýylyň 18-nji fevralyna deneden bolýar şu obada. Ondan sonra da 1974-nji ýylda 1-nji synfa barýar. 1-nji synfa barýar 1983-nji ýylda 10-nji synfy şu mektebi üstünlükli tamamlap ondan sonra da Türkmenmaşy ýa-ni öňkü kırasyny wagtdy ýa-da Türkmenmaşy şäherine dosar otorýa 1984-nji ýylyň may aýynda da Awganistan internasional borjuny ýerine ýetirýär. Şonu da 1984-nji ýylyň may aýyna 29-njy maýynda 29 sentýabrynda ýaralanýar, 30 sentýabrynda da aradan çykýar. Ondan sonra da bärki Ulaş ýeme mazarlygynda jaýlanylýar. 1990-njy ýylda da mitini bolup şonu da Nur Murat Ettarowyň ady şu mektebe dakil. Nur Murat Ettarov men özüm meni mektepde okutdum. Özüm 4-5 üstünlükli tamamlady. Mundan başga da okuyan döwrüne de aýdymsaz gurnugyna gatnaşardy. Şonda da onuň adam kärçiligi oňat, özüne karşı
Sonradan vefat bolandan sonra da yine şu sayda muallimler gençinde umumi itiraf merkezinde adamlar umumi maslahatlaşıp şun yadigarın aşağı şekerinde yasattırıp getirip bir yerde hem büyük vatandaşı kursu ve ikisini. Büyük vatandaşı kursu bilen Nur Nasiyettar'ın yadigarlığını şu mektebimizde takılansan koydu. Sonra da ulu mitini koydu. Hazır bu neçeli Nur Nasiyettar'ın adı şu mektebin adını gösteriyor. Yine Nur Nasiyettar 1900 aradan çıkandan sonra 1980 yılda onu Kızıl Yıldız Orden bilen siyil kazandılar. Onun bir mektepte şun hatırasına burs öğrettik. Burslu da kullanılan dağıtları, siyilagları hem de onun ömrü ve döreciliği arada bir neçe malumatlar topladık. Nur Nasiyettar onun maşallasında lezzetine iyi ayrılıyor. Bir ecret vardı, hem de bir erkek doğan özüne maşallah bir ayağı vardı. Onların maşallahları umuman tertipli, edepli, hem mesela orta mektebe umut tutardılar, üstünlük tutardılar. O vadaların ağırayı vardı. Ondan sonra Nur Nasiyettar'ın adı Kadir Ureçeli götürürler. Sebebi Nur Nasiyettar ayrılmış. Biz şu okuyucuları bilen şu sayda kurumlar verip onun vatandaşlık ruhu, yadırki zaman okuyucularını vatandaşlık ruhuna terölemeye ul kömek veriyor. Bizim mektebimizde bunlar vatan için savaştılar diyen bir varlık öğrettik. Çünkü hormatlı Kahraman Arkadağ serdarımız bizim milli mirasımızı tarihi öğrenmekte ulu işler var. Bu olsa bizim vatandaşlık ruhuna terölemeye ul kömek veriyor. Kahraman Arkadağ Kahraman serdarımızın ömürleri uzak olsun. Tutyan tutumlu işleri elimizden ravaç alsın. Oğlum şeyle kızıklı gururumları verdiniz. Bula yadigarlıkların koyulması var arada. Sizin de isimizde bundan neylekte has üstünlüklü olmağını, has görünüklü okuyucuları yetiştirmenizi, ömüm yetiştiriyeriniz. İsminize üstünlük arzu etsin. Sağ olun. Ağlı serdar bilen gülle can vatan. Bize soğut birdi asır zamani, dünyaya tanıttı şehir ovani. Şer kitabı payhasların ummani, arka dağlı. Mekteben tamaşaçılar mektebe gelenimize göre mektebin zehirci çağalarına dinleyelim. Mehribanlar bize sahip, akıp duran bu göller, dedevlerin sesi gelse, egelermiş bu döller, yüreğimde derya gibi, alhamlerde bu seller, araştır bağı bir taraf Türkmenistan, dedev bağlı ak muradın mekanı. Drazıp sığarı, geçmişin arzuyu gelecek çırağı. Halkın yandır ehli Türkmenlem bari, arka dağlı serdar bilen gülle can vatan.